Daşoguz welaýatynda raýatlaryň teklipçi toparynyň ýygnagynyň dowamynda oňa gatnaşyjylar Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrap komitetiniň başlygy Maksat Ödeşowy Türkmenistanyň Prezidenti wezipesine dalaşgärlige hödürlemek meselesine garadylar. Bu mesele boýunça pikir alyşmalarda gatnaşyjylar dalaşgäriň terjimehaly bilen tanyşdylar. Maksat Ödeşow 2000-nji ýylda Türkmen oba hojalyk uniwersitetini tamamlap, Daşoguz welaýatynyň Türkmenbaşy etrabynyň elektrik aragatnaşyk kärhanasynda operator wezipesinde zähmet ýoluna başlady. 2002-nji, 2008-nji ýyllar aralygy Ödeşow bu etrabyň häkimliginde dürli wezipelerde işledi. 2008-nji ýylyň dekabr aýynda Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň etrap komitetiniň sekretarlygyna saýlandy. 2013-nji ýylyň sentýabr aýyndan häzirki wagta çenli bu komitetiň başlygy, şeýle hem dalaşgär Türkmenistanyň Mejlisiniň bäşinji çagyryşynyň deputaty boldy. Çykyş edenler dalaşgäriň hormata mynasyp ýokary guramaçylyk ukyplaryny bellediler. Ýygnananlar Ödeşowyň partiýa işine, döwletimiziň hemem jemgyýetimiziň demokratik esaslarynyň ösdürilmegine goşan saldamly goşandyny nygtap, 2022-nji ýylyň on ikinji martynda geçiriljek Türkmenistanyň Prezidentiniň saýlawlarynda iň ýokary döwlet wezipesine ony dalaşgär hökmünde hödürlemegi goldadylar. Öz gezeginde Ödeşow bildirilen ýokary ynam üçin hoşallygyny beýan edip, halkymyzyň we mähriban Watanymyzyň gülläp ösüşiniň bähbidine bildirilen ynamy halal zähmeti bilen ödejekdigine ynandyrdy.